İlk görüp seni özüm yitirdim. Komşu caydan sana karam oturdum. Yaş kalbimi kaygı gama batırdım. Yıldırsın canımı alır dilleri. Yaş kalbimi kaygı gama batırdım. Bir oyun canımı alır dilleri. Dillerim, dillerim, canım dillerim. Yıldırsın canımı alır dillerim. Dillerim, dillerim, canım dillerim. Bir oyun canımı alır dillerim. Oyun beyin sürüyor bak karar bana. Ona ortamı bol yatır. Ay bu tağama. Hala alaştık değil. Yöne yok deyip dursunlar. Sen ne bunun cerin canın bilen hoşlaşırdın ha? Gerek yetişer mi kak? 3 günümüz kaldı. Vah neyme yetişme. Gönlün din tut. Yetişer. Yetişir. O ne Mağara kadar anne. Sen mi rahatsın? Çağırdan. Katı ovay diye. Karnıştırdım kalın ama yoktur da. Marağın bir kavret saydım. Alo, salam. Salam. Terdarin tek gelin yok mu? Yok, bu yine bir hep dedin Neme? Bir hepteden. Kim soruyor? Bağışlan. İnşallah gül yağdı toy eder. Bizim var yığılan yıksırımız şu yakıcı oğlumuz için. Gerencan han yağlı yaşar. Gidir öz kıyızımız yani bir seyreder. Gerek can sen saati gayrı gitmek için hem de laf gül yağdı var. Hova, doğraydı. Yerlese aman ha, öyle bir kan. Ay ne diyeyim ben inşallah. Allah yol ver. Ya ne diyeyim. Anladım sana. Polyana gerekten. Nasıl olsa güzel kaçacak. Bravo. Haydi. Oyun arada tam güzel. Allah'tan para veriyor. Sari, ma iyi. Uğrattım oktağaman. Gerek doğun. Sen kıyıdan bukçotun düzödü ver. Enni netiyi vetse, tähetliğin ömdaş değil. Toyu ağrıyla geçireli.
Men mara uğrayan. Sen bolsa biýiliň bek kuşu. Mehman köp boljak. Huda yol verse men ertir gelerim. Bağışlan, sen beni oğutun. Mağbe men. Oğlum. Qadirli yolçular, 196-njy Otnik uğramagyna 5 minut gardy. Vagonumuza vermenizi haýyş edýär. Bol şunda ay ne diýeniz ay? Üstünde pravatny pulunu versin daýym eter. Hay peleketler bol şuna hile bulam. Cerencan, aç kapıyını bağlam. Men sana bir zat diyecek. Kıydım, dayın bize yamanlığı yok ha. Bizden okula katmalı. Erteden beri yendi adımım yok. Men sen goýurýan naharyňa mişirdim balam. Jeren kapyny açanak bolin. Goýulyň alamata däl balam. Bar saltyrak bostan gelejiň çağır. Küçük alo. Bar basymrak nagdal, men sana diýen. Ne burada dodama uyuyan? Ceren, aç kapyny. Eşdiýänmi? Bak näsem kem Agy, iýgilikmi bar? Jerene. Jerencan. Ejen açmasaňa maňa çay da balam. Gürleşeli balam. Belki köşeşersiň. Hemmetine döýdüň näker. Şeýde ömür toý tutulýanmydyr? Bari işi özüň bulaşdyryp bersiň. Jeren, aç gydym. Aç aýda. Oğlum, bu kapyny açyly. Aç. Nerede gydol? Baktım yattı. Kaçtı. Kaçan näler gıydı? Bir, dowlat süverme. Ağzından hayır açıverin. Jeren canım on ýaly iş ederim. Bir alada bilen çıkanmırsa, ana he diýme. Ahir uğradı o koyalım. Tey bilt yok deyip durlar. Ondan bildi elden almalı boldu. Vagondan çime boş ýaly. Edenlerine edip görürler, bulara haydi yanem yok.
Hani birlikleriniz korkudun? He, gelinim. Al. Gelir. Gelir. Men toňaýlana ayar. On qatsanda ne bilýän? Goýsana gey. Senem derrew şey erbetlige ýorup oturup berýän. Belki gursa sorulun kaýdynlar. Huşum uğursun. Umumi yaşayış sayın oň jorasy bolmaly. Läli. Şo bardatdan habarlylar. Beglijan, kıyamat gün goňsudan nitdirler. Gayrat et balam. Oğlum, edil şu wagta senden masa gider adam yok. Barda özüň bir habar tutup gel. Bolýaýjy. Dayda, bir jamytlyk kapyny açsaňyz da, ýeke jamyt, derur işim bar. Haşy diýen açyk aýsaňyz da, ha? Ýeke jamyt, ha? Yok, girmek bolmaz. Ne? Birini giç. Sağatın näçe bolanyny bilýärmi? Daydajan, Bolmaz diýdim bolmaz. haşy diýen men derur girip çykarym. Ýeke jamyt, birini görsem bolýar. Ýekeje, dayda, Gurrun mutaldy, uğra. dayda gitmesene, dayda. Dayda. Gözüm yitirdim Oňşu jaýdan taňa Qarap oturdum Oho, bu jagas öňgörlen okdymy? Ýokaryk çykyber. Sen gözleýäniň derde ýok. Salam gaýdylar. Salam, salam. Maňa läle gerekdi. Näde tap borka? 4-nji oto, sagdan 3-nji gapy. Sag bolun. Men näme läleň orun tutup bilmenmi? Sen ýaly hyratly ýigitler bu otaga känwer düşülendirenok. Çay içerim. Bagışla. Belki saat saat dinler. Ýene bir gün. Näme? Kim gerek? Läle sizmi? Men Läli. Gelin gerin. Sizmi Läle? Ha, o men Läli. Geçin oturun. Siz jeren jorasy şeýle dälmi? Siz beýlimi? Hawa. Jerinin goňşusy, he? Ha, Jeren maňa siz barada kändirin beripdi. şeýlemi? Näme o, egilikmisin? Siziň joraňyz öýlerinden gaçypdyr. Näme? Gaçypdy. Hawa, eje sowatly köýnük giýen ýaly. Onu toy bozulýar diýsene. O serdaryň izinden gidenler işi gaýtan. Serdarda wapa bolmaz diýip men oňa näçe geze gaýtdym. Wah, Jeren oň aýdymlarynyň aşy bolup erkini ýitirdi de, näçekdi. Hay näme bileýin ne? Serdarym Jereniň izinden maranna mene begenir öýdemok. Hay. O bir heleyvada. Serdar. Onu nereden tap borka? İşteňiz açyk bolsun daýda. Sağ ol balam. He?
Bu zamanın yaşları kinoda, televizorda her hil wejeradaklar görüp söygen, köygen yen bolup maskara boluşup berler. Ay gerekcan, teňem ýüzüňi ýuwarýarlar. Gyýdyňdan soraşman, razyçylygyny alman, ur tutkuda bolup oturuberýän. Wah, beýsten gerekcan, onu öz eliň bilen odatdyň, bolmadymy ahry? Yerine ettin. Jeren deňdekler darym ýerinden gidipdir. Eyvy, beli devir bir hayalık bolmy. Toba. Hey, gyýyz maşgylada ýigdiň ýygynyň gidermi? İlis hayal etmedi bir hayal. Gerek, göz yaştan feyda yok. İzimden gitmeli. Çakın çakmasa o güz akşamki otla minönür. Häzir yeten bolsa beherdene yetenler. Men o izinden gideyim. Anlatsın, sen nire? Biz erkeklen işi. Oğlum, Beglican, birisi deli adama tavsıp bolmaz, motorun minne yetiydimden. Ece, yer yerinden yetdim hem de onu soň. Ecen gaýtmasaň, ýüzüm görmen ni dedi. Beglican, yalvar yakar, ýöne özüň bilen alyp gaýt. Gaýtmajak bolsa, saçyndan süýre, saç kesilinim, saçyndan süýre. Yer onsoň, bar oğlum, gayrat, seni tap bol. Bolýar Ece. Yaşıl salam aleyküm. Aleykümselam. Yaşıl burayı 96-njy atly. Awa. Haçanrak geçdik ha. On geçenlik tawalli. Ha, sağ olun. Anbarıňan ýeriňe geçin. Adamlar ýatyr ahir. Näme gurruňyz olsa da ediberin. Geçin hani. Abi. Bildin tapdyňmy? Bilýäňmi, men pulumy ýetirdim. Ananny bärik gel. Beri ver. Bileyim, bu çaycağı çıkıp olmadı mı? Yaşlı, entek kaynağın o. Soňurrak gele. Näme boldy ho? Näme boldy diýen? Bah, safardan düzelçek gel. Be. Nemeli ol bir ekeni. Men oňa han bildim pulun berdi hem o serraly ediberdi. Men ne günah yok başlyk. Koy ağlama. İnnol kolayına gelmet. Bar yerine. Bar. Kapıyı yapın. Bağışla.
Size düştürýän diýen zat. Bolýar, bolýar. Saklan buyruk ediyor. Tutturdu o. Hadi yürü. Sür. Demir'in içerisinde saklan. Başı geçiriyor tapınlar. Kurbanca ne diyen ay? Öllük kovustudan. Kedikli ne mi? Salam. İçeriye su versene. Ne? Su diye. Nesi? Çişe. Dost, bana 5 manat versene. Yok, 10 vereyim. Ay, bu 15 ver. Bu pulun kereken la, gerek öz malaya ne? Şoför dur. Şoför dur aysana. Saklan. Vah, o da sağalım. Birim alayan o.
Dayda salam aleyküm. Aleykümselam bala. Nere var yani dayda? Şu komşuğa kıyımın haberyan atıcıklarımı görüp kayda yayınlaydım burayı. Görün akı deyin. Yöne çaltırak bol men hovulgayan. Can oğlum ben ömrümde minik gören zadım. Bunu kapmalı oturanına koydu. Vay vay. Vay Allah. Korkma dayda. Vay Allah korkuyor. Batırlı yollamışlar. Aşlabat Krasnovat ağırlığında batırıya, bir toklamak Ortik Krasnovat pazarına getirdi. Sen giyeceğimi yine de tılırdın. İlk görüp seni gördüm yitirdim. Onsuz aydan sana kanım oturdum. Ayağının gör verir. Yaş kalbimi kaygı sana batırdım. Yılgırsınca Şeyde utulsan şertimizi yerine getirmeli olursun. Anı bul. Sen utuşunu göreli bakayım. Bol yere de. 1, 2, 3. Yen oynayasın mı? Ya bol ya mı? Hı? Anan da bol da. Benim adam kaya. Ne yana baş boğaz tapılmadı mı? Kojoyun terdarı bir gıyt orak gelipler. Ağıydı giyir. Salam. Kim beni çağırdı? Ceren? Cerencan? Ceren. Yara oğan oğul. Ne gözün kıyı bizde mihmansılıkta sen olsa tanıştırmaları mıydın o? Tanış ol, Ceren. Mende bir teklif var. Oğul. Yılanlı ada din almağa gidiyoruz. Urra! Teklifim kolla ya. Ceren, olada da şeyle bir su yılan. Hani eline ver. Ne bardan var? Hoppa! Mihman, hani? Geçin. Evet.
derrew ýüpürse. Gittik bolsa. Ağam salam ali. Wa aleykum. Aydym çoğlanlar nerede? Olar eýem gitdiler. Nereye gittiler ki? Yılanlarda keyip çekmeye gittiler. Yılanlarda? O Ceren ýen bir gyýda olan arasyny görenärsiniz ha? Ey, Ceren mi değil mi ona bilecekler. Yönü olan yani mudamı bir haya gıyırlardan adı oluyor. Ağam, olardan ne tap borka? Abba! Nedir baryan? Gel sahna çıkmalı sen. Ağam aytsaňyz lan, olardan nerede? Pilyaza barıp kimden sorasaň, saň aydarlar. Tut keseni. Sen ne var? Men çemo. Oo. Dostlar. Gelin zekenli yaş aydımçımı Serdarcanın üstünlükler üçün çeleyin. Boy on kalbimi dama azayip aydımlardan dolu olsun. Ha? Serdar'ın sağlığına. Alın. Sen sağlığına. Onu men sana azıcık şampan koyayım. Yok, men çemo. İçemok dedi mi? Dinleme, Serdarcanın sağlığı için içecek gelme. Ha? Cerencan. İdiydim. Ağlacığı çay. Ontamı men ona belet. Onu ödeyen nettirmen koymaz.
Serdar diýen ha. Mene seni nägile bolur ýala etmedim miken diýen. Otur. Eger men bolmadyk bolsam, sen şu wagtlar nirelerde kankap berjeňi bilýärmi? Sen bir ýaşylyga düşünmeýän, gadyr bilmek eşe ekeniň. Yer bolýa. İçeli. Anya. Alet, Serdar taňa ýarýarmy? Maňa diňe sen ýarýar. Onu men bilýän. Amerika. Serdar. Hoppa. Korkudaydım ben. Olan bu adadan gidecek yerler yok. Taş doğrumu su, kovuz gel içeli. Men içemok diýdimi? Ana dur, gel verek giren. Kulak şu yerini suğulayın başına yapacak mı? Sen müşün men bu dünyanın cenneti uğrayın. Men sana erteklerde fel durmuş kurtayın. Sen Serdar'ın mezi kimmişsin? Onu götürülep asmana çıkaran men. Oň öýede de hinlaýdymçy. Agay dur. Dur diýen. Oy. Göýber meni. Necip, göýber meni. Serdar. Göýber meni. Hayır, Necip, hayır. Necip, hayır. Serdar, sen nerede? Ceren. İyice cıvım memnun korkma.
Ceren! Ceren dursana Ceren! Dur ağay! Men sen izinden geldim. Ceren! Ceren! Ceren kaçma bu men! Ceren! Ceren ağay dur! Dur! Hayır diyen Sen dinle ağay! çıkın diyen. Ceren dur! Hayır diyen Koşuş! bari. Koşuş Ceren! Ağay dur! Yok diyen. Dursan ağay
ettin ya? Yok, öldürdün. Oğlum ne başıma halas yer, oğlum ne başıma halas yer. Hayır, hayır. Sen şu yerde qaraş. Ceren! Ceren! Değerliredin mi? Ceren değerliredin mi? Tut diyeme sana. Ben bana, hayır, men yaşasın gene. Ben bana, men bilen işim olmasın, hayır, hayır, Anıyor. Nire? Yor diyen men sana. Bol saltırak, vaktimi diyor. Begli senden bir daha sormak bolyan. Doğru. Sana näme bayrak berjek diýdiler. Düşünmedim. Men öýe gaýtaryn. İşte. Onda näme beýle oda köýde düşýär. Samsyklyga salan bolma. Sen näme diýjek bolýan? Men satanlyklaryny bilýärmi? Daýmynka. Düşnükli. Ol öz başlygyna yaranjak bolup. Men şoň bihet oluny berjek bolýar. Sen bu işte näme bekliýärýär? Pulmy? Onda umydyň ödäý. Evden kovanı innem aliment talep edýär. Bir bela oturakyn diýip. Men sen aladan etdim. Geceňem daat feryat edip oturşuny görüp. On harna dözmän sen gözleňe çykdym. Ýazyk. Betwagt dolan bolsaň ýazykdan açma ýok. Gecem görgülüğüm söýdi öýde yer tutanok. Kakam olan olsa. Ceren. Onu öýdük balyň öýdüň çöz. Eger isleseň enemlerde ýaşa ber.
Göňe degen bolmady. Men söz berýär. Enenlerde kim hükmünde? Onunla derkime sana durmuşa çıkmanlar. Mene karşı değil. Oy, gen alır ya ne ama? Eylo, aşağıdaki motor sen kimi? Men ki, Onu yollana erdi gelir. men häzir. Almatın ardınları. Bivli! Goya! Ceren! Öýde adam barmy? Açdamyzlar. Gece. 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 Serdar. Serdar dursana. Serdar. Dur gitme. Serdar dursana. Ceren. Serdar gitme sen. Serdar. Koyar beni. Çek elini. Necip. Necip. Koyar beni Necip. Necip. Serdar.
Goyar beni. Yedi. Dur çek elini. Canımdan yemedik bolsan, gummol şu yerden. Sensin dünya, gülleri de Ceren rahatlan. Batırgan aydın mı? Xudoya şükür özüne verdim. Entek yatıver. Şimdi yataylan oğlum. Yaxşı. Onu meni biraz erkileyin.
Ceren! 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 Ceren, nerede boldun? Seni gözlemek yerim kalmadı. Yine kaçıp gidelim kaydı korktum. Men çeşmeň boyunda boldum. Ne için kaçayım? Sen bana şu yerde karaş. Men häzir gelýän. Ýöne hiç yere gidäýmen, karaşyň eşdäňmi? Men sana çyn yürekden minnetdar. Näme üçin? Ähleden ýaşyrlyklaryň üçin. Ceren bolýar. Begli. Inni men näkdemkä? Üýdäkleň ýüzüne nädip seredeýin? Maskaraçylyk. Ulla kanur bolan zat ýok. Sen bir beýdimi? Barsyna men bunu ýakar. Eger men sana öňräk aýdan bolsam, beýle zatlar bolmazdy. Begli bu ýerde sen näme günaň bar? Ceren, men bilýän häzir bu gurrun ýeren däldir. Ýöne men sana şu wagt aýtmasam hiç çaçanam aýdy bilmär. Men şo sözi ençe ýyl bersäň aýdy bilmän. Çekinip gelýär. Men seni gowurýan. Men seni söýýän. Ha, näme boldy? Çalçelli. Häzir. İşegiň çalyp näde getiräýin bolýa? Bolýa. Sigin bir kuşka çal ber. Kana Ceren, tapla maşyny. Al iç. Ýöne kaçmasaň bolýa. Menimle senden hiç kaçan kaçman. Ceren, Oy. Min maşina. Köp garaşmarmy? Me. Men pul için gitmedim.
Dur! Sen günahkar. Sen onu yoldan çıkaran. Onu jäliktir edip depäňe çıkarıpsyň. Goý tezirek geýinsin. Kudalar garaşýa. Kurban ağa şu adamlar yeterlik mi ya yene getirdeyn mi? Yeterlik oğlum, yeterlik. Çağrı Begircan neyledi? Yolla häzir olam geler. Bolýar, gelsene. Oğullara batarız. Ay, Begli, saklasana. Eren ýadynda mı? Sağa kalk. Kızım oğlan men oyun oynadık. Menke oğlan. An senen finans? Kıyım. Vay oğlan. Oğlan. Hani Ansına mı görelim? Ne? Oh, kayıp. Kayıp. Oğlan. Ay. Ana ben ka oğlu. Kayıp. Yine oğlan. Uy, yine kayıp. Tüksene mi? Vay! Kurgatlan yandı. Vay! Aymalı
bilemo fikir oyundan adamların biri duram Ceren. Ceren açsana gözünü. Bu sen mi? Gelinme değil. Şimdi men seni hiç kime vermem. Başım yerke, şemarmana